بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. مهربان هداي تبارك وتعالى همامızın ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dünya gelen ayı Rabiul Evvel. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünya gelmekligi ve izinnäki nuru rahmetler şol aýda bolmaklyk Hudaý Taala hemmeňize mübarek edip şu Hudaý Taalaň dostunyň bereketinden, nurundan, erdeşinden, yüreğindäki gençlerden, rahminden, takvalygyndan, bereketinden, sabırlılığından, şakirliginden ve alhasıl dünyada ve ahirette tamamı insanlara rahmet bolacak. Şu beýik Hudaý Taalaň dostunyň rahmeti hemmeňize şamil bolsun ey musulmanlar. Dünyada kamokasti bolsa da Hudaý Taala tökünmeyecek refahiyet ve imkanatı aňyr başa ýeten cennetin zindegisi bilen hemmeňizden jobran etsin ey musulmanlar. Hazreti Mahtum Bolişan aýdýar: düştü bir hoşluk cahana, nusratın görgeç Resul, sernegun bolly sanamlar, lum'atın görgeç Resul, kull alem bolly iqrar, rahmetın görgeç Resul, rah-ı zulmet bolly rawşan, ayetin görgeç Resul, tapdy dawzakdan aman, kim sohbetin görgeç Resul. Her kim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gördü, kıyamatda ot degmeýär musulmanlar. Hatta şu saadet her kime nasip etse, şu saadet her kime nasip etse musulmanlar, şu gence naýap her insana nasip etse, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asl özün diýişde görasa, kıyamatın kan azabından, kan kıyınçılıklarından mahfuz galjak ey musulmanlar. Näme diýip şu beýik insany diýişde de görse zindegisini dogurlajak. Gawadan bolup dünýeden geçjek. Hudaý Taalaň rahmeti öwrenäk siňjek. Alhasıl tapdy dawzakdan aman, kim sohbetin görgeç Resul. Sahabalar ewliýalyk magamda da ewdey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ümmetinden beýik zorly ewliýalar geçipdir. Şu ewliýalar her hille azamatlylar bolsa, her hille dogasy kabul bolsa, her hille ehli himmet de bolsa, inki küçükterin derejedäki sahaba gitmeýär. Muny tehlilgerler, dinin karşınaslar, professorlar aýdýar, näme diýip sahabalar şu derejä ýetýäni ulughan allatlarynyň bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gördü we oturuşdy diýär. Fakat görüp oturuşmaklyk bilen Hudaý Taalaň azabından diýen beýik insanlar ey musulman dogurlar. Diýjek bolýanym Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın
Allah'ın sahabalarının biri Seyfullahil Meslul radıyallahu ta'ala anh, Hazreti Halid ibn Velid cenglerde şirket edip canını orta atıp innamında bir pitin yer galmanı zahmi olup kılıcın eseri kafirlan şemşirinin eseri bilen innamının her yerinde şahitler kânel kıyamata karşı geçip giden sahaba bundan sual ediptirler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenden sonra ey Seyfullahil Meslul Hudaýyň kılıcı Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dağyal puştibanı Peygamberimize bize tanıt deyipdirler. Hazreti Halid ibn Velid deyipdir Aturiduna en util em uqassir tulani aydayım mı, bahs vereyim mi, bast vereyim mi, ya qis hacık aydayım mı? Yok qis hacık aytdipdirler. Onu qis hacık aytacak bolsam innehu Rasulullah. Hudaý Taala taraftan gelen peygamber, Hudaý taraftan gelen bir peýamresan. Peýamresanyň erzeşidi iwerýäne wesse geswadykdyr. Näme dipdir? Wa rasulu ala qadril mursil. Kimin tarafından gelýänini bilseň, şonu tanýarsyň dipdir. Hudaý taraftan gelen adam Hudaý olokon bolşýarlyk, Hudaýyň iweren adamda azamatly insan bolýar dip şey dip tamam etdi diýeýin musulmanlar. Hudaý taraftan gelen beýik şahsiýet. Geçen hafta görürüm, geçenler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı bir muqaddeme enatasynyň päkligi barada. Din gelenek, jahiliyet, asıl jahiliyet. Araplan jahiliyetin gurrun ederlerini bir horma var. Şu hormany bir taşyň gösünne ya bir gazyň gösünne ya bir yerde goýardylar diye şu hormany Hudaý dip şoňa ibadet edip ýykalardylar diye. Bir näçe sagat geçenden sonra bireme wagt geçenden sonra ajygardylar. Şu hormany ýerdiler tezek bolup çykyp giderdi diye. Senja bolup nejaset bolup bedenden çykyp giderdi. Asıl jahiliyet ey musulmanlar. Şu jahiliyet wagt bolup dursa-da zina ýalak, arak ýalak tamamy adiýallaryň muttafak bolan haram zatlaryndan pak saklan enatadan dünýäge gelýär musulmanlar. Taryhda agzalanna iki däne zinanany agzalýar. Biri Qatile diýen zinana Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın atasyna telekelik pişnahat beripdir. Hudaý saklasyn. Zina. Hazreti Abdullah Peygamberimizin atasy da aňardaky Ibrahim Peýgamberiň adiýallaryna paýband bolansoň yok haram diýdi. Bir rivayette de Fatime diýen zenana men zenanaň bolaýyn sen meni allyp hatta könegünden nada ýawyşyp göwermäni. Hazreti Abdullah da bir zat bolup gaçypdyr. O taraftan harama çaýgyrlypdy, bu taraftan bir zenana oň ýüzüne aşyk bolup yüzünün nuruna, avadarlığına aşık bolup şoň zenanasy boljak. Olar red etdi diye sonra men öz zenanam bilen boljak haram gerek dälip ýene zindegisini edame berdi diýeýi musulmanlar. Zindegisini edame berenden sonra ýanky Hazreti Amine bilen hembesler bolýar Hazreti Abdullah. Şonu haramdan göz ýumyp o zatlardan el çekip o zata arzu bolman o fesat gaflara fikretmekliň gafsyny ýapypdyr. Etmeden märi gafsyny ýapypdyr. Fikir edýän diýmänler şonu Hazreti Amine göwreli bolup Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam göwresine galy diýe. Bir näçe gün geçenden sonra ýanky Fatime sataşdy diýe Abdullah näme nazaryňma hallaki fillezî arazti alayya hewasyňma olur maňa bir pişnahat berdiň men zenanam boljakmy diýip sorady diýe. Şonu ýanky Fatime diýen zenana aýtdy ýok diýipdir. O gün sen ýüzüňde bir awadallyk bardy, bir nur bardy. Inne o nur, o halawat, o gelşik sende ýok. İşim ýok diýdi musulmanlar. Näme Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nuri Hazreti Abdullah'dan Hazreti Amine'ye geçipdir musulmanlar. Mun aýtjak bolýan gurrunlary beterken Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Peygamber bolmaka ajaýyp görülen ýagdaýlaryny erhas ýaly. Erhas sakan bolýar Peygamberimiz dünýäge gelmedik ýagdaýlary, Peygamberimiz dünýäge gelen ýagdaý.
Peygamberimiz dünya gelmäkä gen zatlar görülüp, Peygamberimiz dünya gelenden sonra da ta peygamber bolup 40 ýaşaýança şu lahzaçly peygamberlik berilýänçe görülen zatlary erhas ýaly. İnşallah dünya gelenden beýlek bolan gen ýagdaýlary inneki haftalarda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşyny agzalar ey musulmanlar. Ýöne dünya gelmäkä bolan gurrunlar. Yürek berden kulak asın. Derman gurrunlar ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a aýdylsa, sen ummetin istirahat wagtyna Türkmen saharada Kumüştefede Waljana Tahyryň mescidine bir ette adamlar geldi. Bir ette adamlar hyýawanly kulak assy. Bir etteden analar hem sayak gelip kulak assylar. Ya Resulullah sen zindigi naman janu del bilen kulak assy diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hoş bolsa hemme adamız bollaý musulman dogurlar. Görmesek de Peygamberimiz hoşdur ey musulmanlar. İnşallah size de alkış ediyenler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünya gelmäkä Hazreti Ebu Umame diýen sahaba soruyor radıyallahu ta'ala. Hazreti Ebu Umame gurrun Meryem'in Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sual ettim. Ya Nebiyallah, ey Hudaýyň peygamberi, ma kana awwalu bad'i amrik? Evvelki sen işin hilqatynyň ya dünya gelişinden sual edipdir. Sen dislap näjere yaradyldың, näjere bolup dünya geldiň diýip şon sual etdi diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýipdir, hawa diýipdir. Hawa diýip gurrun berip başlapdyr. Ana da'watu Abi İbrahim. Dislap men şeýle bir bereketli insan bolmaklygym awal Ibrahim peygamber atam doga etdi diýipdir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Rabbana ve ba'ath fihim rasulan minhum yatlu aleyhim ayatik. Ya Rabbim men neberelemden, men çağalamdan, agtyk çawlukdan, men neslimden bir peygamberi iýer diýip Ibrahim peygamber doga edipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünya gelmekligi barada, iýerilmekligi barada. Onun için biz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti Ibrahim peygamber bizim peygamberimizin nemet bolup bize iýerilmekligine sebep bolansaň biz namazda Hazreti Ibrahim peygambere de doga edýäs. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Başka peygamberlere biz doga etmeýäs. Näme diýip salavat-ı İbrahimi diýerleri Hazreti İbrahim Halilullah ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın iýerilmekligi barada evvelin doga edenlerden. Onun için biz de İbrahim peygambere doga edýäs. Allah'ın nimet bize berensen. Ana da'watu Abi İbrahim. Men iýerilmekligim deslava İbrahim peygamber doga etdi. Ve bişaratu İsa. Ya bir rivayette Bushra İsa. İsa peygamber de beşaret berdi. Beşaret berse inşallah iştiçken gurrun gelir. Hazreti İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam ahirin peygamber Benu İsrail'in peygamberlerinden menden sonra eyyem işti ahir zaman peygamber gelecek vakti golaylat diýip beşaret berdi. Ondan sonra varaat ummi hina hamalet bi. Men enem amana gewreli olan lahzasynda şonna bir zat gördü diýipdir. Gören zat näme? Ennehu kharaja minha nuran adaa laha qusur ash-Sham rawahu al-Imam Ahmed radıyallahu ta'ala. Hazreti Abdullah'dan Hazreti Amine'nin gövresine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam geçenni şonu Hazreti Amine'nin gövresinden bir nuri çıktı diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam barıp özü Mekke'de bolup durdu. Şam'ın gasırlarına yalqımı düştü diýipdir. Şam bilen Medine-i Munawwaraň arasy, Suriye bilen Medine-i Munawwaraň arasy kemekem 1500 kilometre musulmanlar. Harameyn-i Şerifeýniň arasy 500 kilometre golay. Diýjek bolýanym, ýok diýsen 2000 kilometr mesafetden men enemin gövresine geçemde şonu Şam'ın gasırlaryny ýaktylyk salyp, şonu bir nur çykdy, şonu men evvel hilqatim enemin gövresine geçäkimde başlan ýagdaýym şol diýýär musulmanlar. Bu rivayette de diýişde de gördü diýen rivayetler bar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünya gelmek ýagdaýlary golaýlaryna
Yahudlar Mekke-i Mukarreme, Medine-i Munawwara hicret edipdirler dünýäň her ýerinden. Näme Yahudlar Tawraty ýetip bolansaň dünýäň her ýerinden mutalaasy bilen ey musulmanlar dünýäň her ýerinde bula Tawraty okuyansaň Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın da näzire dünýä geljek alamatlary qabla tahrife Tawrat tahrif olmadan önce sahih mutalaeleri bolansaň hemme zada ýetigey musulman. Ohan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam amul fiil ýyl dünýä geljek ýyly we dünýä geljek ay Rabiul Awwal ay golaylarna şonno Medine-i Munawwara umugy Yasrib diýerler Mekke-i Mukarreme hicret etipdirler şo tarlary. Näme inni ýuwaş-ýuwaş Peygamber dünýä geljek. Şonno bir giň gurrun bolýar musulmanlar. Hazreti Hasan ibn Sabit diýen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabasy gurrun merýär. Men inne bir zaty düşünüp barýan çağıttım diýär. 8 ýaş, 9 ýaşymda adamlar kepliýäni düşünýän ýöne beter bir olakan adam adar. Ýöne keplen zatlar ýadymda bir waka boldy diýär. Hazreti Hasan ibn Sabit Peygamberimiziň şairi. Musulmanlar teşwik edip şeýer aýdýan sahaba. Şonno bir Yahud giýje bir sengerde otydy, giýjäň bir wagtyna qyýgyrdy. Ya maşaral Yahud, ey Yahudlar diýip giýjäň bir wagtyna istirahat wagtla Yahudlar çağırmana durdy diýär. Şonu Yahudlar çağırıp qyýgyryp, Yahudlar da öýünden çykyp näme boldy? Wayhak malak. Näme boldy saňa? Giýjäň bir wagtda näşe edip biz işirdiň diýenni şonda bir gurrun aýdypdyr ey musulmanlar. Tala al-leyle Necmu Ahmed allazi wulida bih rawahul Beyhaqi. Peygamber ahir zaman Peygamber dünýäge geljek giýjesi. Ahir zaman Peygamber dünýäge geljek giýjesi bir Ahmet diýip bir ýyldız dogjak diýip geçen Tawratda mutala etdim diýipdir. Şo Ahmet diýen ýyldız şigiýje dogdy diýipdir. Şo Peygamber bir ýerde dogan bolmaly diýip şey diýdi ey musulmanlar. Mun gurrun Qur'an-ı Kerim'de mufassirler çıkarya Euzu billahi mineşşeytanirracim ve iz qala İsa ibn Meryem ya bani İsrail enni rasulullah ileykum. Banu İsrail'e iýerlen ahirin peygamber Hazreti İsa aýtdy: Ey ümmet, men size peygamber bolup iýerlim. Musaddiqan lima beyne yedeyye minet-Tawrah. Ewimdäki açyk duran Tawraty täýid edýän diýär. Şonu tasdiq edýän. Özüne İncil iýerilip durada Tawraty tasdiq edipdir. Nämesin tasdiq edipdir? Hudaý tarapdan gelilligine we şonuň içinde bir gurrunlar bar. Näme gurrun? Ve mubeşşiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmed. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın adı yerde Muhammed, asmanna Ahmed Aleyhissalatu vesselam. Mufassirler gurrun etýär ştada Ahmed diýmeden maksat yerin yüzünde ýaşan Peygamber Muhammed diýmel, emma Ahmed diýenden hedef kıyametteki adı bolsa da bolamyl. Bir taraftan da şu Ahmed diýen ýyldız doganly Peygamber geljek diýip şonu aýtdygy diýipdir ey musulmanlar. Banu İsrail'in ahirin Peygamber men iýerlim, menden sonra kolly hastin insan bilen jyllaň hemmesine iýerlen ahir zaman Peygamber de golaylat diýip şey diýdi ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge geljek giýjesi Hazreti Amina derdi tutjak bolýar. Elbette Hazreti Amina'ň öz aýdyşy Peygamber Aleyhissalatu vesselam nur bolansaň gewrede galanny bilemezakdan beýleki gewrelden analyň çekýän derdinden bolýan ýagdaýyndan bulaşýan ýüreklerden gewrelden analyň bolýan kynçylyklaryndan hiç gaýsy mende ýok etdi, ýeňiljek diýip şeýdik geçdi. Nur bolansaň. Sonra dünýäge geljek giýjesi ýekejözüm hadip şeýle pikir etdim diýe Hazreti Amina. Ýekejözüm hadip otokda oturan ýagdaýda şonu üç tarafymdan bir nur gawanýalak boldy, bir nuraniýet gawanýalak boldy. Şonda maňa elbette Hazreti Amina ýa ýüregine düşüpdir, ýa hakykaten Hazreti Amina aýdylypdyr. On tarihte agzalmandyr. Ýöne gurrun şi hakykaty üç taraftan şoňa kömek bolsun diýip üç tane geçen tarihte beýik olakan zenanalardan gelipdir. Bir Hazreti Meryem gelipdir, Hazreti İsa'nın ennesi, bir de Firavun'un zenanası Hazreti Asiye gelipdir, bir de
Hazreti İsmail ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın enesi olan Hazreti Hacer gelip üç taraftan şoňa teskin, sekinet bolmadan çürüm geldi diýýär musulmanlar. Şu güýjedäki bolan gengurrunlar bir mukdar agdaýly. Şonda Hazreti Aman'ın gevresinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelip başlandı şodur şu nur bolup çykmana durdy. Hatta Hazreti Osman ibn al-As diýen sahaba, bir de Hazreti Abdurrahman ibn Auf diýen sahaba, şolaň ikisiniň ennesi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya gelecek gijesini Aman'ın ýanyna tık diýipdir. Bemahzike şu Peygamber aleyhissalatu vesselam dünyaya gelip başlady, otoşudur şu nur boldy diýip ola da şey diýär musulman dogally. Eýne bir aý dogan ýalak boldy diýär. Hazreti Fatime diýen bir sahaba we Abdullah'ın gyzy sahabiýalaryň biri o da şey diýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya gelen gijesini öýde demişdik. Ýöne Hazreti Aman'ın öýünden bir nuri çykdy. Beter nur ýakylýa, beter nurlar känelip, hatta şu defedäki asmanyň ýyldızlar ýakylap we ýyldızlar da ýere düşäjek bolsa diýip gorkdum diýär musulmanlar. Bir de gen gorrunlarından. Geçen hafta gurrun aydandan Ashab-ı Fil'in helak bolmakly Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya gelen ýyllıydyk. Ashab-ı Fil helak bolandan bir rivayette bir ay sonra, bir rivayette 40 gün sonra, bir rivayette 50 gün sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelýär musulmanlar. Hazreti Safiye diýen Peygamberimizin ejekesi Abdülmuttalib'in gyzy gurrun Meryem. Hazreti Safiye radıyallahu taala anha Peygamberimizin asl ejekesi Abdülmuttalib'in de gyzy gurrun Meryem. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelenne men 35 taneşin alamet gördüm, şunda kudret gördüm. Şonda da bildim. O muga peygamberlik gurrun yok. Ýöne aýanda da bir olakan şahsiyet boljak. Peygamber da bolsa bolamallyp şu 35 tane gen ýagdaýy görüp özüm de pikir etdim diýipdir Hazreti Safiye. 35 taneň bir näçesini aýdaýly, bir näçesi inşallah dünyaya gelenden sonra gurrun bolansaň siret-i mübarekde agzalar musulmanlar. Dislapky bolan ýagdaýy öz doğan oğlanı da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelenden nur bolşy ýalyp elin ýerde goýakamda Hudaý Taala secde etdi diýipdir. Evvelen gengorlanda. İkilenci gengorlanda şu giýje şu bally Muhammed aleyhissalatu vesselam dünyaya gelenne secde edenne döwrek taşdaky heýwanlar, jandarlarda gördük. Şoňa taby bolup hemmesi de secde etdi diýär. Beytullah Şerife bak. Yine bir görünen gen ýagdaýdan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sünnetlegli dünyaya gelipdir. Göwe kesilje dünyaya gelipdir. Safiye diýen ejekesi gurrun Meryem, ýanky gurrun berip duran zenana, o hammany ýuwjak bollyk diýär. Çaga dünyaya gelende ýuwmaýarlar, duz bilen suw bilen ýuwýarlar. Şey dip ýuwjak bollyk, şonda ses geldi otokdan. Hudaý tarapdan bolmaly ses. Onu yuwup bermen, on biz öz tarafımızdan yuwulja dip arassaja dip iýerdik, yuwup bermen diýdi diýär. Ondan sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelen lahzasında la ilahe illallah diýip zikr aýtdy. Hatta ak nurlu zatlar gelipdir, ferişte bolmalylar. Ak nurlu zatlar gelip assalamu aleykum ya Resulallah. Ey Hudaýyň Peýgamberi salam diýip asmandan gen zatlar geldi diýär. Oham gördüp ballym omuga men ýalak. Alam ewegeden asyrda görjek boldum ballym ogul maka gyz maka diýip ballym elime alakamda görjek bolamda şonna daşyna bir nur aýlandy, ogul ýa gyzdygyny bilip bolmady diýär. Awraty görünmedi. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özü de aýdýar min kerameti ala rabbi maňa berilen hormat syla Hudaý tarapdan enni waladtu mahtunan wa lam yara ahadun sawati. Bir sünnetlegil dünyaya geldim, bir de hiç bir mahluk men awratym görenak diýipdir. Ey musulmanlar, Hudaý Taala şu beýik öwliýaň derejesiniň källiginden, iffet we hayatynyň källiginden, kamil insanlygyndan, nurlugyndan, hatta ummahatul müminin men de enem siziň de eneleriniz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bize ata hesabı musulmanlar.
Hatta ummahatul mu'minin radıyallahu taala anhunna ecmaîn şolar gurrun berýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizim awratymyzy görmedi. Biz de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın awratyny ömrümizde görmedik diýe. Edepler we hayalar bolansaň. Ders alyp bermeli musulmanlar wallah. Yine bir görülen gen ýagdaýdan Hazreti Safiýaň aýdany öý ýakty boldy. Ýaktylyk daşaryk bolup asmanlar ýakty boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýäge gelen lahzasynda inde daňatdy da basym gördük hemme zatlar ýaşyllapdyr. Hatta bağlar şukufalapdyr. Güljas çykaryp. Hatta akmandyran, doňup duran guruyan çeşmeler akmana durdy. Mekke-i Mukarremeň döwründekiler. Hatta dertli adamlar vardı, şola hotba-hot derdi şefa boldy. Meriz adamlar vardı, merizçilikleri gutardy. Sag boldylar. Ýüregi hawlygyp bir ýerde hawsala bolup durulmaýan duran adamlar bildirýär da owa o Mekke-i Mukarreme. Ola da yürekler jaýlaşdy. Ohum amene Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı dünýäge getirdi. Dünýäge getirilen lahzasynda şu ýagdaýda dünýäň her ýerinde bot bolsa bot titrep ýykyldy diye. Bizim ýurdumyzda Farsa gadymda 1000 ýyllap bir oda saklapdyrlar. Adam ýaşasa 100 ýaşajak. Emma nesilder nesil sündürmän ýakyp Zertoştlar ateş kedelerde, ateş perestler 1000 ýyllap bir oda saklapdyrlar. Adam Buhariýyny şaýet bir hefde hemin tory saklap bilmesin, zol söndürsin ýaýyrsın. İzinle derbeder bolup şu oda saklap 1000 ýyl saklap Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge gelen gijesinde hotba-hot sönnü diye. Fars bizim ýurdumyz Fars ýaly şoň padşalaryna Kesra şoň gasyrynyň 14 däne sütuny titredi diye. 14 däne sütuny ýykylyp gaçyp sonra tarihdalar gurrun berýär şu 14 däne sütun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge gelen gijesi ýykylany 14 däne eber gudret padşa Farsdan ýykyldylar diye. 10 dänesi 4 ýylyň içinde Peygamberimiz 4 ýaşaýança ýykyldy. Galan 4 dänesi Futuhat-ı Islami bilen ýykyldylar dargadyla gitdi diye. Başga da kan gurrunlar we inşallah siratda aýdar Hazreti Safiýaň gurrunundan. Sava Araqda bir deryaçaýy Sava diýip Şumatqy Semawa diýen şäheriniň golaýragynda bir deryaça bardy diye şo duruşy duz hotba-hot gurýdy. Dünýäň her ýerinde padşa bolsa padşalygynyň taxty we da gasyry we gyzyldan. Erti Türk görsele Peýgamberiň dünýäge gelen gijesiniň ertisi bararlaryna şo taxt hotba-hot eriýen ýalak gyşarpdyr diýär. Şo gijeden meýlek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hormatyna dünýäň her ýerinde sahir bolsa, kahin bolsa, porhan bolsa, dünýäň her ýerinde şo gije kellesine gumty kılan ýaly bol şo gijeden meýlek almy batyl boldy. Jyllar bilen arasyna hejap geldi. Başga da bolan ýagdaýyndan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýäge gelende gördük diýerler barmak bilen mübarek barmaklary bilen zikir edýär, tesbih edýär. La ilahe illallah'dan beýleki zikirlerden direy musulmanlar. Sen kegellin dünýäge botlar bolunny sernegun artdy islam şöhreti kafirler oldy hem zabun hem Ebu Bekr we Ömer Osman we Haydar rahnamun bolly kafir zıt sana ismi korbun mu'minun iki dünýä bolly hoşnut rahmetin görgeç rasul. Dünýäge gelmäke bolan ýagdaý dünýäge gelennäki ýagdaýlaryna musulman dogalla. Şonno Hazreti Amine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın üsün bir jäwe ýalak bir zat bilen örtüp Abdulmuttalib'e gitti diye. Şonu barıp boşlajak agtawyn boldy diýip. Şonno Abdulmuttalib eline aldy. Abdulmuttalib'e gidip gelýänçe ýüzündäki jäwe azbas Peýgamberiň ýüzüniň nurkan bolansoň kuşufaty fuyuzaty kan bolansoň ýanky jäwe ýarlygy ýaty diye gelenler. Barakamda Abdulmuttalib gelýänçe Abdulmuttalib eline alyp Kabe-i Şerifeň içine salyp şonda Araplar arasynda bir ýok at Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı Muhammed taktı diye. Aleyhissalatu vesselam. Ohum beýleki Araplar soradylar: "Ey Abdulmuttalib, bir eşdilen atda ata babasynyň adyny goýarlar da" diýenni onu aýdypdyr.
Aradtu en yahmedahullahu fis semavat. Muhammed diyeni hemişe şan zikre hayır bilen zikre hayır bollu diýmeýär. Hemişe gawlyk bilen agzalyp duran nidi Muhammedin manasy. Asmanyna Hudaý Taala ewsin yerde de milletin arasyna gawlyk bilen agzalsyn. Şo niyet bilen, şo ýagşy päl bilen şondan şeýim dakdym diýe. Oň peýgamber boljagyndan habary bäýä ýokly, on Hudaý Taala bilýär musulman dogully. Ýöne tahqiq etjek bolýan adamlara başga degen gurrunlarken ehli tahqiq bolsa, ehli kitap bolsa, kitabyň ýerine düşýän bolsa taryh doly musulmanlar. Azajyk ömrüň içinde nämeden gurrun etmeli? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın. Ey musulmanlar, dersin alayli jelesen. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dünýäge gelmekligine, iyi verilmekligine sebep bolan biri öz enatasy. Dini gelip tuqa, azan gıygyryp duran ýagdaýda, her jymgalarda wagaz bolup duran ýagdaýda, heftäň her gijesinde kelaslar, hüjreler faaliýet bolup, kafir musallat bolman halal rızkyl ýürüp tu, afwafiyet bolup tuqa musulmanlar. Biz musulmanlar saklap bilmeýäs. Haramdan, telekeçilikden, hyýanatdan, kişineden, gıybatdan azan gıygyryp tu. Wagız gıygyrypdy ey musulmanlar. Faaliýetler bolupdy, meraseme mezhebiler bolupdy. Kitaplar ýazylypdy, zol şu dini metlepler best bermeden jüri. Faaliýeti diniler bolupdy ey musulman. Şeýle bolup duran ýagdaýda biz memleketi İslamyda haramdan göz yummamyz gyn. Haram zat zindegiden çıkarmak ya haramsız yaşamaklamız gyn ey musulmanlar. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın enatasy jahiliyet wagtda bir jidana horma Hudaý diýip ajaganna şon iýakamda sonada sınjasy gyssayan eserde musulman dogully zina ýalak zatdan pak saklanyp arak ýalak zatdan pak saklanyp Hazrat Amany inki effetigen gyzdy diýe öz hem esrinde şo wagtda Benu Zuhran gyzlaryna elbette kullu Mekke-i Mükerreme'de ady belenen gyzdy diýe musulmanlar. Hazrat Abdullah din ýok, şeriýet ýok, kitap ýok, kitap bolsa da nasx bolupdyr. Jahiliýetiň aňyny başa ýeten äserde adamlar bir-birin açlykdan ýerdi diýe musulmanlar. Şo taýda öz effetin saklansaň, Hudaý Taala iýerjek peýgamber şolaryň üzünden ýerdi musulmanlar. Näme ders? Ders belli zatlar ey musulmanlar. Men näjire ýaşasam, oglanjyklamyň, çağajyklamyň näjire aýanda da bolup ýaşajagyny men öz gezişimden belli musulmanlar. Her kim enatasy näjire bolsa, enatasy gaw bolsa, gawdan gaw dörer. Enata günah etse oglan uşakda ey musulman pak adam doğup bilmer. Bir akar yerden akarmış arık, menmellik edenin tanafy çüýrük ey musulmanlar. Bir yerden bayat akmaly. Bu barada gawja gurrun etjek ey musulman dogully. Gözde jahiliýet wagtda bir jidana Hazrat Abdullah bir jidana zenanyň zinasyna jogap berip şondan eraz etdi, ýüzüne vurdy. Hudaý Taala şo lahzada ey musulman wagt geçip geçmäke o haramdan ýüze vuransyň peýgamber şoň neslinden gaýtmaly etdi ey musulman dogully. Kimiň çagasy peýgamber bolmak nasip boljak? İmanlı göster aziz ey musulmanlar. Bir wagt Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Hazreti Hızır aleyhissalam bilen yoldaş boldy. Hazreti Hızır aleyhissalam beter almakan hom Sure-i Mübareke Kehf'te mufassalen gurrunu badır. Hel ettebi'uke ala en tuallimani mimma ullimte rüşte. Ey Hudaýyň bildiren bendesi Hazreti Hızır Hudaý Taala sana kan ilm beripdir, şondan maňa öwretjekmi diýipdir. Hazreti Hızır aleyhissalam da diýipdir, başarmarsaň sabr etmersiň diýipdir. Şonda 3 tane majara bolýar. Hatta iza rakiba fis safinati kharaqaha. Deslap iki bolup bir keştik minýärler. Keştiğini eyyam şatada yaralıya, içine suğ girmelet diye, zahmi diye Hazreti Hızır. Hazreti Musa'ya tanaz et diye, ne edip şey ettin diye. Onu aytmadım mı sen kepleme deyip. Yine git yerle. Fentalaka hatta iza laqiya gulamen faqatalahu.
Sonra aňyrrakda kan çağalar oýnap beş olan arasynda bir çağany boyunny kesäýär Hazreti Hızır aleyhisselam. Näme dip neresi çağan boyunny kessin? Aýtmadymmy jadamarsyň diýip. Üçüncü sırada bir wagt bar ýarlaşanlara bir mehman kabul etsen dip, ola da kabul etmeýär. Fa abaw ay yuzayifuhuma. Şu taýda bir ýykyljak bolup duran diwan var. Şu diwary bejerýärler. Fa wajada fiha jidara yuridu an yanqadha fa aqama. Bir ýykyljak bolup duran diwary iki däne pihambar adam bir malat garip birde örüp şonu tekmil etýärler. Qala law shi'ta lattakhadta alayhi ajra. Kriyalayla öllere mehman kabul etmedi deyip Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam şey diyenle qala hada firaku beyni ve beynik. Sen sabır edip bilecek değil alma. Yönü 3 tane zaday deyiniptir. O keşti ki deştim o bir yetimlen ırzkalından şirin faaliyet edip aylant beredi. Şu taada da bir qasip vardı, şu keştiğini qasp etçe gitti. O hem şu qasip almar yalak bile irattar deyip gider yalak şondan şirin ettim deyiptir. O çağı ki kellesini kessim sonra ulalarına heyvur olakan bir fahşan biri olacak, mufsid fil ardı olacak. O yaşlığına kışıkka arasalık bilen gitsin deyip şondan şirin ettim deyiptir. Fe arada Rabbuk. Şulan hemmez Huday Teala etti. Üçüncüsü أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما أصل نقولن نامه وكان أبوهما صالحا. İki tane peygamber yıkılacak bolup duran divarı ki gel becerdiğilenak hossarı yok. Şon barakamda bir malatın garip bir de örüp şon becereni näme dip? Ey Müslüman, iki peygamber şu divar tekmil edeni şu divarın eteğinden kızıl vardı. İki tane yetim çağı entek balagata yetmedik. Şonu Huday Teala ola balığı bolýança. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma ve yastakhrija kanzahuma rahmeten min rabbik. Sen Hudaýyň ey Musa, sen Hudaýyň isledi şu çağıla balığı bolýança divar durmaly, balığı bolandan sonra bir hikmetler bilen eteğini gazyp almaly. Nämeden çyry? Ve kana abuhuma salihan. Şolong atası salih bolan soň Hudaý Taala şu etekdäki mal mahfuz sakladı, halaljak mal mahfuz sakladı yetimlerden çyryym diye. Ey musulmanlar, tarihta, tefsirlerde agzanly şu iki tane yetim çağany dogrun en atası dä diye ýedilenji arkasyndaky atası. Şu yetim çağalary bilen ve kana abuhuma salih. Kur'an nagzalyp duray musulmanlar, şolong atası arasynda salih etdi diýip. Şu salih ata bilen şu yetim çağan arasında 6 tane nesil geçti diye. 7 arkasından bundan önce salih olan soň 7-nji özünden ötürleri Müslümanlyk Hudaý Taala sakladı diye. Her kimde arasa boljak bolsa ve kana abuhuma saliha. Arasa gezmeli Müslüman dogullu. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına bir garra adam geldi diye. Ya Resulallah, mene dadam 3 tane ahlakı vardı. Kana yasilur rahme. Bira beter doğan kardeşlerine kan barardı, qatbuky kantdi. Ve yafi bizzimme. Boyun alan zadını da hemişe bitirirdi. Bir zat etçek deyip boyun alsa, boyun alan zadını bitirirdi. Ve yukrimuz zayfe. Bir de hemişe mehman pezirdi, mehmanlara sıyla ederdi. Men atam deyit diye. Özde yaşlı adam. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam edipdir. Müslüman bolmaka dünýeden geçdimi? İslam gelmeka dünýeden geçdimi? Hawa deyipdir. Onu leyen fa'hu zalik. Onu peýda etmeýär deyipdir. Yani qarra adam narahat bolup ewurlik gitti diye şo adam. Ohum alayya biş-şeyh. Şo qarra adama geldiň deyipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Onu gelip innaha lan tanfa'ah. Şu eden ýagşylyklar özüne peýda bermeýär, şon kafir geçdi diýipdir. Ýöne walakinnaha takunu fi aqibih. Şon gawlugy izinnäkilere geçer diýipdir. Şu mehman pezir bolsa, şu bir gawadam bolsa, dogan garnaşyna rahimli bolsa, boyun alan zadyna durýan bolsa, izinnäkilere de geçer diýipdir. Falan tahzau abadan. İzinnäki adamlar hiç betbaht bolmarlar. Welen tazillu abadan. Zelilliği görmerler. Welen taftaqiru abadan. Hiç moda garip bolmar diýipdir. Şoň ýagşylygy sebepli. Kafir ýagşylyk eden näme musulman dogully oglan guşagy gawa adam bolýar. Musulman bolup digdim gaçdym ýaşasaň oglan tüdüredi diýip. Namazyny hep berseň oglan binamaz bolmaklygyna sebäbi musulmanlar.
Adam dili gıybet etse oğlanın dilini bulaştırıyaq biz. Çün ve kana abuhuma saliha. Ata gawwalmasa oğlan gawwalmaýan musulmanlar. Meger biz kim ki biz halan işimiz edip de çağamız salih olsun. Ey musulman dogallar. Ya Hazreti Said ibn Musayyib dip bir tabiillerden bir ulag'an evliya geçipdir. Hazreti Said ibn Musayyib bir Hudaýyň söýür bendesi musulmanlar. Tabiillerden peygamber görmändir. Ýöne Medine'de ýaşaýan wagtynda hemişe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek mezarından her namazyň wagtynda 5 wagt namaz we her namazyň wagtynda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek mezarından azanyň sesini eşderdi diýýär musulmanlar. Hazreti Said ibn Musayyib diýen tabiillerden beýik ewliya şu gurrun merýä inni la usalli min namaz okuyan nefil namaz iptir Hazreti Said ibn Musayyib. Fa'adkuru waladi çağam yadıma düşýär. Hudaý da Qur'an-ı Kerimde aýdypdyr Hudaý Taala. Atasy gawwalsa çağalarda gawwalya fa'azidu fi salati raja'an uhfaza fi. Ohum 2 rekat nefil okuyjak bolsam 4 rekat okuyan. 4 rekat nefil okuyjak bolsam 8 rekat okuyan. Bilkeşi men gaýym bolýan namazy känel degiliň hormatyna Hudaý Taala men çağalym da namaza gaýym bolup namaz nesip etýän adam bolasyn dep şo niýet bilen ezafe diýen niýetde musulmanlar. Ewliýalar geçipdir Peygamberimize golay. Aleyhissalatu vesselam ewliýalar görüňme diýe bir günah ederdik. Sonra şu günäni oglallarymyzdan görerdik diýen musulmanlar. Näme günah? Özü namahrem bilen kepleşipdir. Oğlanı entik kıyızın nämedini bilmäkä namahreme mubtala bolýar. Özü bir zaman gabat meşrubat masraf edipdir. Sonra oğlan asa meşrubat umruny görenak, rengin bilenak. Emma mubtala bolýar. Näme diýip o gabatdaky zat on zarar berýär. Eger tövbe etmese musulmanlar. Hazreti İmam Şafii barada bir gurrun agdýarlar. Teberrük haýdaýyn musulmanlar. Gowja düşsün şu gurrunlar. Şuhisi ýok musulmanlar. Hazreti İmam Şafii dünýeden geçek lehzesinde merizläpdir. Şonna aýdypdyr, palany gelliň diýipdir. Palany men ýusun diýipdir. Näme boldy Hazreti İmam Şafii dünýeden geçek bolupdy radiyallahu taala. Hazreti İmam Şafii ki ilm laduni berilipdir. 20 ýyl fakat ilmin bereketli bolsun, ýygnan ilmin bereketli bolsun diýip 20 ýyl mescitten çykman etekaf oturan adam musulmanlar. Ramazan ayda Kur'an'ın inen aydip günniz bir hatim giyce bir hatim etip geçen adam musulmanlar. Hudaýyň çyn dosty. Hazreti İmam Şafii dünýeden geçek bolanda falanyk gelliň meni şo ýusun neydi diye. Oham da dünýeden geçdi diye. Oham habar edipdirler falany öz aýtdy wasiýet etdi seni. Aýtdym meni ýusun neydi. Oham ol adam da gelipdir. O da Hudaýyň dosty, bu da Hudaýyň dosty. Aralarynda bir sirri barmyş. Şonda gelipdir, wasiýeti barmyşyň diýipdir. Wasiýetname bar diýipdir. Çykarypdyrlar. 70 000 dirhem birine bergisi bar diýip. 70 000 dirhem özünden beripdir şoňa. Ýudiýan şo diýipdir. Bergim ma ýudiydi wala diýipdir. Men şin ýudugym şo diýipdir. 70 000 däne dirhem bergisini berdim diýipdir. Bu gurrun tamam bolýar. Sonra Hazreti Abu Said Waiz diýip bir ulag'an Hudaýyň dostlarynyň bir gurrun berýär. Hazreti İmam Şafii de dünýeden geçdi. O bergisini beren adam da dünýeden geçdi. O bergisini beren Mesirden bolmaly. Sonra Mesire vardım diye şu Hazreti İmam Şafii dünýeden geçende şoň bergisini beren adamyň agtyklar, şawlyklary ýaşap be, hemmesi bir ewliya, yüz nurly adam bolupdyr diye. Ha diýdim diye. İmam Şafiiň bergisini berip kıyamatdaky gaýgysyny yeňil edenseň, oglanlarynyň hemmesi gawada bolupdyr diýdim diye musulmanlar. Her kim gawwalsa, ne miqdar gawwalsa ve aslih li fi zurriyeti ewliyalyň edýän dogasmy şey musulmanlar. Men bir gawadam bolaýyn, men de çağalam. Rabbana hab lana min azwajina ve zurriyyatina qurrata a'yun wej'alna lil muttaqina imama. Wajnubni ve baniya an na'budal asnam. Meni çağalam botperestlikden sakla. Men bilen çağalam salih adam bolaýyn diýip ýaşlar dököy musulman Hudaý Taaladan dileýär diýär musulmanlar. Ahlas edip oturduňyz. Gawa adamdarsaňyz, siziň bir kelasa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sözüne we ýaşaýyşyna erzeş bermekliňiz çağaňyza geçer. Ýöne men aýtjak bolýan gurrugum şu taýyk. Näme diýsene?
Yönü dereceniz kaldırın. Teke ve kana abuhuma saliha Hazreti Musa'yı ki dirsip Hazreti Hızır'a sataşanı olakon dersinin biri. Yedar kamundan avça bana adamın kavluğu yedar kasona tesir ettiye bize olakon dersirey Müslümanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışını hürmet ettiniz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın da bir şek ruhu hoştur ey Müslümanlar. Kıyamatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın güler yağdayda ziyaret edip cennette şu Hudaýyň dostu bilen hemişe hoş bolup yaşamak hemmäňize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.